بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إمام أحمد المسندنا صحابة أبو سعيد الخدري رضي الله عنه تنخبر برلن حديثنا في خمر صلى الله عليه وسلم شيلدية: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى الثلاث: إما أن تعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها. ليا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سذن بيري الله تعالى دن دلغثة وقل دعا دلغنا گناه يادا قارنشلق قطنشون üzmek yalı günah zatlar bolmasa Allah Teala ona hükman şu üstaddan birini berer. Ya dilegini gönü kabul eder, ya ol dilegi üçün ona ahirette sogap tayinlar, ya şol eden dilegi muhtarıça şondan bir bela beter erbetligi sowar diye. Şul hadiste musulman doğanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öwre düşýäli doğa dilegin kabul bolmak üçün şertler ba, edepler ba. Misal üçün dilegin içinde günah zat bolmaly däl, günah zat dilemeli däl. Şoňa misal hukmunda da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýa-da garnaşlyk gatnaşyklaryny üzmek diýip şonu misal beripdir. Ya da olar bilen arany üzmäge sebäp bolýan zatlar dilemek, olara beddua etmek, öý kökine sebäp boljak zatlar dilemek ýaly. Günah we günah sebäp bolýan zat dilesen, dilegin kabul bolmaýar. Ya da misal üçün haram lukma ýesen, boğazdan haram lukma geçýän bolsa, doğa dilegin kabul bolmaýar. Demek bir musulman kişi şertlerine layık doğa dile geçse, hayır zat dilese, hükman şu üstaddan birini kazanacak eken. Ya gün dile kabul bolya, birincisi, ya dile üçün ahiriyette ona, bu dünyada ol dile kabul bolmaya, Allah Teala ahiriyette ona sogap tayinlaya, ya da şol eden dile muhtarıça onun bir bela beter erbetligi sowar diye. Şonun üçin musulman kişi dilek ettim kabul bolmadı diýmeli däl. Çünkü musulman doganlar Allah Teala yüzlenip dilek etmek bilen bir eýýam şu üstaddan birini gazanýas. Emma netijesini biz şol wagt görmen bileriz. We biz bir zat dilep bileriz, hayır hasap ederiz, emma ol zatda bizim üçün hayır yoktur, peýda yoktur. Misal üçün belli bir zady gaty isleýän, howes edýän, emma şonu alan soň pişman bolýan. Ya da bir zat almak isleýän, bir ýere gitmek isleýän, soňra şeýle bir ýagda ýüze çykýa, şol almak isleýän zadyny almanym gowy bolup dur diýen. Ya da gitmek isläp gidip bilmedik ýerine gitmänim gowy bolup dur diýen. Şonuň üçin musulman doganlar bize näme hayır, biz üçin näme hayırly boljak, näme hayırsyz boljak Allah Teala bilýär. Dilek etdim, dilegim kabul bolmady diýmeli däl. Ve bir musulmanyň öz eýesini tanap, Allah Teala el açmagynyň özü eýýam ibadet. Allah Teala dilek etmek bilen eýýam şol musulman näme sogap gazanyp başlaýar. Ve hukman ýanky üstaddan birini gazanýar musulman doganlar. Şonuň üçin musulman doganlar hemişe Allah Teala sığınmaly, Allah Teala bil bağlamaly, Allah Teala'dan dilek edip gezmeli ve etçek işimizde sebäpler tutmaly ve haýsy iş bolsa da dünya ve ahiretim üçin haýyrlysy bolsun diýip dilemeli. Elhamdülillahi Rabbil alamin.